Yer bamsever. Oğuzdan mırrıcık begi. Ay çeçe kayda yaşadın. Yavu ev. İlayan bağlı yesire hayvatatan molyan gavur. Bu ne hil beyle olya? Bu zatlara kime düşünmez. Bamsı? Yahu be. Sen qowsi. Yok. Inni men qoňşuýyz ay çeçek bilen. İkiňiziň araňyza düşmän. Halinem sizden alman. Bäh. Özüň tananyň ýagşy. Tanadım Bamsy. Tanadım. Alo. Alo. Ady Halipa, salam aleykum. Wa aleykümselam. Men şo siziň ýanyňyza haly meselesi üçin mazjakdym. He? Şuna bolana. Men erti tarih muzeýine barjam. Şo ýere gelay. He, bolýa, men onu erti tarih muzeýine baraýynmy? Owa gelay. Bolýa Halipa. Şo ýerde duşýar. Bolýa Halipa, sag bolun. Sag bolun.
Ayçeçek, şaltırak, yağı gel ya. Seyrek, al halini. Vay oğlum, vay kıyırım. Hoş halatam. Şu, Heret, şu. hedivet. Gel Ayçeçek. Ali gavurların eline düşmedin. Yıkın, tutun. Ayçeçeğim, neme saklandın? Ayçeçeğim, sen bu yollarım. Tanrı seni ayıra salmasa, ben senin yıllarım olsa tapar. Ana detme, menem sen tapar. Şu. Ayçeçeğim, sağ ol git. Ahri, men sana karışırım. Banki, beni versin, korktum. Bayram, Men berde. vay, tova. Bu näme alamatyka? Düş diýsen düş del, hakyky hyýalymda. Halyň täsin hem gudratly bolşýaly. Bular bir gudrat Ayçeçek. Ayçeçek, diýmek senin bamsyda. Hawa. Vay, hiç düşünüp bilemokda, hakyky kinolarda hyýaly täsin bir ýagdaý. Menim hiç akıl yetirip bilmedim. Yönü bir zat bol hakikat. Men seni hemem halin taptım. Ayçeçek. Diýmek, biz öňüm ýaşapdyrsa, Şeýle ýaly. Biz haly bilen rowaýata urlen. Her bir rowaýatyň aňyrsyna da hakykat ýatyr. Atalar diňe öz ogullarynyň ganyna täzen gaýtadan diýrelip, olaryň ýaşaýyşyna dowamat berip bilýärler. Halyň sirli bolşýaly. Biziň şu ajaýyp döwürde halymyza hormat goýup, gözüniň göreji ýaly edip saklanýan zamanasyna peýda bolmamyz ikimiz üçinem bagtdyr. Ayçeçek. dogry aýdýan bamsy bel. Alimlarını, tarihçilerini, şondan çen tutup, şunu aydıp bolýar, Türkmenin gadymy Kasım Gotunun düýgünmäsi gelýän ugrus stil diýip aýdyp bolýar. Tarih ötüründe bizim Kasım Gotundan, Çoğutan Hasım Gotundan çok bilir üsýär. Sonra Türk gölleriň dört burçluk gölleri burçlary kesilip, soň 8 burçly Selçuk gölleri bolýar. Son has burçlar köpelýär. Şuurki göllerinde bilen ahaliteki burçly göllerinde bilen mysal üçin şonu alyp görsen, şonu 24 tane burç bar. Diýen köpelip has kämilleşýär, ozanlaşýar.
Halyň täsin hem gudratly bolýar. Olam bir gudrat açacak. Aýgul. Dogrusy men özümem gen galym sebäbi ilkinji gerek bark görende o halyň üýtgeşik täsinligini bu duýgular başdan geçirimde men hayran galym. Onuňam Dinleyen bamsy bel. Ayçaçak. Aýgul. Uğratma diýip öýketme. Men Ilmaz Akademiýasyna barmaly. Ýokla, näme öýkedeýin? Azar edinmäň, arkaýyn öz işleňiz bilen boluberiň. Bolýa, sag bolun. Sag bolun. Salam. Size kim gerek yollaş arheolog? Bağışlan. Maňa siz gerek halçygy sonu. Men siz dinleyen. Bayram ilmi işini gorýa. Bilece gidip kutlaýa elleyjekdim. Men berdi näme gerek? Aýgullan gidäm elkenine. Wah, men size näme düşünürsem kan. Kutlap bilermi? Gutlap bilirdim. Onda sen durmuşyň şu syjylar ýaltyjy bolsun. Seňem durmuşyň gözel halymyz ýal ajaýyp hem şu gülýaly owadan bolsun. Sag bol bamsy bel. Ayçaçak. Bamsy bel. Bitdik. Wi hana barýalar? Degme sonu. Goý gidiversinler. Ayçaçak bilen bamsy bel. Dogry aýdýan sonu. Ýör.
hali tebigatın aydymy. Hali gözül tebigatın nurana durky. Hali Türkmen halkynyň kalp aynasy. Halda men Türkmeniň dünýäsini görýärmi? Al hayır yaxşı habarı kimden al çağırdağı Çannivilin Sultanı Göğroğlu Beg'den. Göğroğlu Beg'in adi ovadatı alem cahanaya eredi. Emman Nişapur yurdunun padişahına Balbeg deyip ad birdiler. Göğroğlu Beg'in adından ovadatından şan şöhratından kıskanıp nedenle Göğroğlu Beg ele salıp bulur kadip özünün vazir vakilleri bilen özünün yigitleri bilen maslahat etti. Göğroğlu'nun net kola salmalı. Göğroğlu'nun kola salmak için bir akıllı karı vazir vardı. Ey tahir padişahım. Göğroğlu'nun kola salacak bolsan ya alda ulen ya hile bilen almasan. Senin bıcağız koşunun gördüm bildim etmez. Göğroğlu'nun bir gıyret deyip atı var. Şu Göğroğlu'nun gıyretini alıbilsen gıyret elinden gitse Göğroğlu'nun ödü hiç kim olup kalıveremsin. Kim gıyreti bağlak gelecek diyene hemmesi aşak vak berdirmelap otur. Padişah köp engamlar verecek. 500 altın tenge verecek. Gelenden sonra bir yap boyuna müsibet edecek. Ölüyünce iyice gidecek padişahlıktan boluyor deyip jar sektirip koyuverdi. Emma bir çetli yasen karı aksakal baba vardı. Onun adına Sangsar baba deyirdiler. Onun bir kempir vardı. Adına Şah Mahmud Ulman deyip ad verdiler. Şu Şah Mahmud Ulman padişahın arzayına gelip salam verip başında duruverdi. Padişahını görüp ho mama sen ne hizmet bilen geldin? Takdir padişahım ben Göğroğlu'nun gıyretini bağlak gelecek. Ay otursan o mama inni gelip gıyret seni al karılagar kempire kaldı mı? Oturun vazir vakiller yigitler haçan birin gittip aydar kadip koşunmaz terkedeler korkup oturdu. Takdir şu getirer de şu getirer, şu getirer de şu getirer oluşu verdiler. Derrev padişah da bana güp bananı 500 altın tengani verdi. Yankı mama name yol uğruna bağlardan 3 tengesine bir eşek satın alağada Çannivil'e giden tövdügarlar bilen koşuşup kaydı verdi. Şol gelsine gepin kelterine yak Çannivil'in bir yansetinden gelip yetti. Çannivil'in denine gelenine tövdügarlar hoğulup ey katrak turu ha bolun çaltırak. Derrev gün doğma kabi yurttan çıkalın. İdrakta gelen birinden mama soradı. Bına giyeceğin içinde gıyıklıklaşman katsır verdiniz. Hey mamacan zattan havarın yok. Çannivil'in üstünden geldik. Ertir gün doğuna kalsak Göğroğlu sevda satın işini görüyor. Önkü vermedik pas zekatlanmadan üstüne koşmalı. Göğroğlu ve öten sevdagarlardan pasın zekatını alıp alan pasın zekatından garip kazara yetim yetire paylar erdi. Emma yankı sevdagarlarım şaltırak geçecek olup gidiversin mama bu havarı eşitip derrek ökçoğlap iyide kalıverdi. Göğroğlu'nun yurduna aralaştı. Göğroğlu ve ertetun name gelip şu İyi çalıp görüynüyüp, iyi çalıp başladı yankı. Vakt sevdagarların kervanı geçik giden eken o. Bir esevanete bir eşeği saylan kaydım, iyidin iyidarlap barsa, bir beyik defen anırsında eşek dur hınçkırıp kaptalına bir yatir kumu buluşup.
Etevanet gollata bir qarry kempir mama bärrakdan gollap, "Ey mama salamu aleykum." Bir canlı barlak göreyim mıngıp qatrak qıyıqdı mama da çalı kelläni ıralap. "Ey qudim wa aleykumussalam." Tetine bir musulman adamın tetine meňdi. Mamajan beýdi berer ýaly näme boldy? Nişapurdan geledim söwdegarlar bilen goşuşup. "Inha oglum ýolda gelýän birneme kezellek galdym, garradım, aňra barabam bir de iş bolup görmedin" diýip çölüň içine zınk gitdiler. Ölsem läşim guşa gurda şam bolup galmasyn bir ýagşy demeň diýen oglum meni bir çetrek ýere çykaryp topraga dula. "Ey mamajan beýdip ödüňden goňuň geçi bermesin. Bir yüzüňe gözüňe seredenne bir 5-10 günläp perewişläp bersen halsen ganymet daýok kempremeň diýen. Han eliň uzat bär diýip elinden çekip alagada ýanky kempri artlaşdyryp alqaýdy berdi. Şo gezine çannybile geldi Ağynüz Peridat hemişe Görogulbek ağdan çıkardan gelende daşrak yerden gelende atından götürüp alýady. Bigedegem Görogulbek götürüp aljak bolsa arkasynda bir zat ýabyşyp otursa diwary ýabyşan ýerganat ýaly. Muny görün wagtynda Peridatyň depedinden gaýnagy goýlanýar boldy. "Hey Görogulbek, bu kempir nirden getirdin? Ey bir qarry kempir mama sana bir süýseke hyzmatkar getirdim. Hey Görogulbek hyzmatkar däl, başyňa bela bolýar. Nirden getirem bolsaň 9 menzil aňryna kyp taşlak gelsin diýdi. Ya öwet ogluňa ya gyratyňa ya özüňe ya maňa bir bela beter getirer diýdi. Baýbo inni Peridatyň bir qarry kempir gözlemän kyn görüp duran bolsaň şunu öz ýanymda saklar diýip kempir aldy gaýdy berdi. Gepin keltesinde kempir köp hileler bilen Göroglynyň ýanyna bolup Gyratyň ýanyna baryp utuljak bilen sagyrsyny tipak gören boldy, daşda durup arpa beren boldy, körpü beren boldy. Tek hel ýigitler ýaramasa därdirmän beren boldy, gara ýigitler bilen hem gyrat bilen hem öwrenşik berdi. Näme Görogulbek mama ýigitlerem ay mamamyz ha enemiz diýip görýärsen gyrat jene görem näp bilaryň mamady enedim ka diýip olam öwrenşik berdi. Soňra gyraty sagyrsyny tipap eýerini goýup gyratyň üstüne minip eýle atsa ýöremäge daýlaşdy. Soňa waka eýle çapmaga da aýlanşdy. Bir gedek ýigitler ýoňlan wagtynda bulara beýhuş derman berip, aldap ogşap Ağynüz Peridat bilen Gülsün janyda ýanky beýhuş dermandan içirip ine ınçyn ýok gyraty atlanyp Ağynüz Peridatyň gymmat bahalagly merjellerinden, toplaryndan, şaýteplerinden daqynyp näme ýanky kempir gyratyň ýerine de getirip öz eşegini baglatdy. "Ey Görogly bir gara bermedin ýüzi gara" diýipdirler. "Inha atyňa derek eşegi goýdum, nirdetin nişapur" diýip gyraty atlan baslatagam seni. Bu beýhuş dermany içen 3 günden özüne geleneken Görogly özüne gelip ýigitlere teredip, "Ey ýigitler birneme başym aýlanıp dur" derrew gyraty eýerlen awaş kara çykal baryp görseler gyrat jaýynda ýok. Baryp eýer esbaplaryny görüň diýdi. Baryp eýer esbaplaryny gördüler, eýer esbaplarym ýok, Görogly oho, oýlanyp oturtdy. Derrew barıň mamaň bilen jaýyny görüň diýdi. Mamanyň bilen hüjresine baryp girip görseler toppudy. Her zat bir ýerde salam çaş bolup ýatyr gelip, "Ey mamaňa iş bitiren eken Görogly." Gyratam ýok, mama da ýok. Ağynüz Peridatyň ýanyna geldi. Ağynüz Peridat Gülsün jan bilen "Ho Görogly ne belalar boldy" diýdi. "Ey Peridatym gyrat gitdi, kanat kıryldy. Inni ne alaç etjek bolýan? Inni ne alaç etjegimi bilemek, kelebiň ujuny ýitirendirin." Al onna Görogly inni ýanky kempir seniň başyna bela getirjegini men başdan aýdypdym. Inni sen Görogly şol seni al bilen alan bolsa, hile bilen alan bolsa, sen hem uruşa edip bilmersiň. Bular bilen uruş töwüş edip alyp bilmersiň, sen hem aldy hile bilen alarsyň. Galandar bolarsyň, bir ýyllap diwana bolarsyň, sergezan bolarsyň. Görogly çykagada egine köne jinne geyip başyna kulak geyip goltugyna bir döwlet kädinem gysyp ýüzi gözüne de gara salyp içeri girdi. Göroglynyň ýal diwanaň sypatynda ömründe görmän eken Peridat bir hil kelläni ýakap Görogly aýtdy janym. Başyma agyr iş düşen wagtynda şu Peridatym bir hil meniň üstümden güljek ýal bolup dur. Mundan nişapura gitsem, düşmanlarym Görogly ekenim tanagda meni öldürse. Her türlü bozuk pikirler Göroglynyň kellesine gelmäge aýlaşdy. Peridatyň ýanyna gelip başyny diýiniň üstünde goýup gözüni ýumyp Peridaty gözläp, "Ey Peridatym, mundan nişapura barsam, düşmanlarym Görogly ekenim tanagy meni öldürse, meniň ölenimi eşden wagtynda nädip aglarsyň" diýip gözüni ýumyp ýatyberdi. Şo wagtynda Peridat Görogly gözläp, "Ey Görogly, sen ýaly batyr ýigit, sen ýaly mert ýigit. Bir ýagty jahana gelmegey" diýip Göroglyny tarif edip, "Sen boy wagtyň kimler gelmedi ýanyňa bedew atly demir dolly Görogly. Köp ganymlar suwsamışdy ganyňa bedew atly demir dolly Görogly" diýip 5 kelime saýyp dur, gör wak näme diýerken.
Ay hay sen bay vaktin kimler gelmedi yanına bedevatlı demir dolu göroğley köp ganimler susamış tiğanına bedevatlı demir dolu göroğley hey vey ne deyin alsan ey bedevatı üstten dörtten saklarlar ey Koçşıgıdın sayatına uğlarlar gel uğlarlar ey hoy ey gel uğlarlar Gariben söz saydan son yoklarlar vah hey yoklarlar Bedevatlı demir dolu yerim böroli bir oğlu ey böroli ay hay dek diyenle polat yağı çekedi yani yere değmez şeyle bökedi bir ayıvam atasından yekedi bedevatlı demir dolu göroğlu ey vey ne deyin alsan Yunus bir oğlun yok bile gitmeye Kıydın yoktur senin yasın tutmağa gel tutmağa ey vey gel tutmağa Kararım yok sensiz yalnız yatmağa vah hey yatmağa Bedevatlı demir dolu Göroğlu vah hey bevoğlu Aley hey şaley hey Bedevatlı demir dolu göroğlu Bınaman tamam edenden son göroğlu Feridat'tan göğünü hoş bolip çıkıp kaydı verdi. Şol gezine 40 yiğidin yanına geldi. 40 yiğit göroğluyunu görüp ho göroğlağa. Bu bolup görüşünden evla divanın sıfatında bir alaşa gitti deyip beydip neyme bu sıfatlara geçmek neyme gerek. Gıyret giden olsa at kâna hana değerli meznun var. Sapar koysaydı bizim bozman nurana. Şu vakti göroğlu yiğitlere gözlep ey yiğitler. Hey gıyretine bir belli bahası olur mu? At bilen atın, bilen erin parkı asman bilen yer yalı oluyor yiğitler deyip. Gıyretini yad edip, bedevatın tarifini sözlesem evrişem yüpökten yağlı gerektir. Bozman ayağı bezven toynoklu tılladan kakılan nalı gerektir deyip. 5 kelime sahip dur, gör bak neyme diyerken. Yar bedevatın tarifini söylesem mi? Evrişem yüpökten yağlı gerektir, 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 gerektir.
Bolduman ayaklı bezben toynoklu Talladan kakalannalı dedik Köve şegiren ney ağdını açar Düşmanlar önüne koy kimin kaçar Gel kaçar ey kaçar gel kaçar gel kaçar Yoğunu daratan akıllı kaçar gel kaçar Ot şiğidin atam deli gerek Gör olaydır pirim Ali yar bolsa yar bolsa yar bolsa yar bolsa yar bolsa Köve şuni koçşiginler arlasa Yiğidin koluna kılıç parlasa Detsin ne Muhammed Ali gerek Al seni Sal seni Aley Saley Onurga ortası dolu gerektir Pirim Şah Merdan Ali gerek Ine bınaman tamam edenden son Göğroğlu ve yigitlerin yanından çıktı kaydı verdi. Şol gezine gel verdin. 40 yigidem Göğroğlu'nun iyiliğine düşüp geliyor. Göğroğlu yigitlere gözlev aytti. Ey yigitler, menin iyiliğime düşüp gelmeyin. Men tenha ödüm giderin. Köp azapları çekerin, gıyratıp tenha ödüm barıp gıyratı ödüm ele saların. Şunun yüreğverdi yigitlere size cevap deyip yigitler iyiden aylan kayttı sapır göz aytti. Yigitler sizin ağınız yokken. Göğroğlu diluyuza size cevap deyip koyuverse iyiden aylan kaydı verdiniz. Göğroğlu den adamın atına ödüne 120 yaş verilen şu 120 yaşını yaşak oturuyorsa zeyga salsanım anır yüzüne biteyim bolup çıkıyor. Aydayt bir yaz ziyal manlay qaran ayt hayt yerde hayt tümmek öldürebileceğim belli değil. Göğroğlu ve giderim gıyratını alırım iyidine de gelir. Emma her oturuşukta vaat hoşlukta toy meylitse Tekel geplecek olsan ey men ödüm koyuverdiniz tenha ödüm yalnız daş erlere uğrattınız deyip size her oturuna azar yaman verip ıza verip oturda ne çık bolor. Göğroğlu nirayetse şonun bilen bile gidel ölü yerine öl dir yerine dirdir deyip. Göğroğlu'nun yigitleri yine de iyini aylanıp bardılar. Göğroğlu aytta o yigitler neyem için yine geldiniz men tenha ödüm uçacak deydi mi? Hey Göğroğlu sen tenha ödüm koyuverip bolmaz. Senin bilen nirayetsen bile gider. Ey yigitler men size halis cevap verdim. Sabır göz ayttı Göğroğlu ve men senin atağına babana hizmet edip gelen atağın cıgalı ve deden adi ve de hizmet ettim. Halis Allah cevap verenine eline bir saat alıp saat bilen nama bilen öğüt netihat bilen cevap vererdi. Ey ongal olsa menem atam cıgalı ve öğüt netihatından size aydıp berar yigitler deyip yigitleri gözlep men size öğüt vereyin yurdu terk edici olmağın. Ödünün eksik namardın kulluğun edici olmağını 5 kelime sahip dur gör bak neyme diyerken. Yar men size öğüt vereyim ey Yurdu
terk edici olman gele. Ödünden edip namardına kulluğun edici olmay. Tagammerden bergin aza dayanın eğri kılıca öyle duran uğrağa ne hakkan çalıcı olmay. Ya sululur gene sesse ya sululur gene sesse yağsı yaman güye ilin halkan bir iş tutsa sen onun kalıcı olmay. Bedevmin tendağa sarten alkısal ton köpya sarten kızalada ulusur sen bir mahal yörücü olmayı. Yansının yüdü cennettir, yansının yüdü cennettir, onu bilmek ganimattır. Namadın işi minnettir, der verse alıcı olmayı. Şad bul il halkın görenne, genç al öğüt verenne, bir garip ağlap nuruna, yanına gülücü olmayı. Bir dünyasız yiğit ölse, bir dünyasız yiğit ölse, yayla dolu malığa alse, iyiler garip talan salsa, sen onun alıcı olmayı. Zgali bewish ha bewer ogli ewish mihman gelse yetkin şey dewish dem mert bilen dewish katsani kovuji bol haray leyli leyli haray leyli hey hey katsani kovuji olma bir mahal yörücü bo Şundan kaydı verdiler şopolun arasında da bir kalmakal düşüptür. Ey bayak kalandarların içine bir kalandar gel koşuluptur. Yaman bir derege yo hemişe gel kelle yak verenin bilen der verenin bilen kaytmıyor. Şoň için buları üstümüze getirmeli öňünden çıkal deyip bulara öňünden çıkıp duruverdiler. Her 2 geçiden 3 geçiden alıp. Bulana üstüne de varıp görmedi yol uğra çöplep çıktılar. Sanak orada 84 tane geç olana. Al indi geçileri kim bakmalı? Şağalınlar aytı men basma hova. Men bas olsam bana kulak asarsanız sen baktı o baktı diyen gururun bolmaya. Hem memede denlik şu geçiler hem memeden bakar. Edil herimiz bir gün bakar 40 gün geçip 40. gün menen bakar. Şundan kalandarlar geçip bakmaya başladı. Ay deysen aylanıp günlüysen ötüp dur 39 gün 40 gün geçip 41. gün şağalınlara da gedek geldi. Şağalınlar näme ödüňe belli. Geçileri alıp Halit sınıfından geçileri bakacak deyip yatan ağzını açık koyuverdi. Hemişe kalandarların geçinine baksından havar yok. Hemişe kalandarlar geçin koyuvererken meydana karab kimin ekin var kimin dikin var giyirip karnını doyurup gelip yatağa girip yatıverenken halk biçarangam gözü korkundan soň ay bolýar bular Huda yakin adamlar diýip geplemen goýaýenekenler. Ay göөр oglum yatan ağzını açık koyuverdi geçilen hemişe näet bakysından menin havar yok. Çoparın çalsandan geçilen havar yok.
Hemişeki yalak olup gidiverdiler ekindekine qarap şundan göroglu onaylacak olsa bir beyleden gaçı, mınaylacak olsa ol eyleden gaçı. Oturup derlep yadap bir beyk defan üstünde oylanyp oturdu. Hey göroglu. Senin bir yurda Han Sultan bolup berönüň kanda bäri gelip geç goglap berönüň haýsy senin. Sizin aylanma işinizi gördüm. Ak söwdüň hadaty ejizrak bolýar, gara söwdüň hadaty berkirak bolýar diýip. Rak gara söwdüň hadasyndan döw balagada. Yoğun hadan döwüp alıp şundan aylap geçilere salıp başladı. Yankılan dayawraklara bädite diýäye diýmedi agyp düşüp ýatyr. Iň soňuna 2 sanak dayaw geçin gulagyndan tutup süýrak gaýtdy bägirdim. Bu gıykylyga galandarlar daşar çykdy. Ho, şagylyndyr näme boldy? Ay yigitler namada kaniňiz aýtsaňyz bolmaýam owamyzda gurtkan möjekkan diýip. Ot boleken niýagada geçiler daňy etegine ýapyn günde ýarmaşdyryp goýberdim. Aňyrdan bir möjek çozdy yigitler zordan öz 2 sany geçime ýabyş kaldym diýdi. Yigitleň bir aýtdy, ýogadyk gelen bolmaly. Gorkograk bir aýtdy, nämetde şeýtin öz gadanda da siziň näme işiňiz bar diýdi. Gara her hili gep gurrun tapdylar. Oňa çeliş göroglyň geçilerini ýejek galandarlar maslahat etdi. Al şagalanдар bizi görýän 40 galandar öňem şeýledik. Owa. Şu käwat bir üýüşüp gurrun ýaran diýip bir zat edýäsmiz. Gurrun ýaran näme zat näme bolýar? Her hepden bir günne birin gurrun bermeli diýdi. Her hepdäniň şenbe günü birin gurrun bermeli ýigitler. Ba. Otaň içinde bir han bolmaly. Han näme etmeli? Han gurrun başynda bir gurrun bermeli, soňunda bir gurrun bermeli. Han kim bolmaly? Han özüň bolmaly. Ay gara şunuň 2 sany geçsini ýejek bolýar da ýank galandarlar. Al han men bolmaly bolsam hanyň aýdan edilýem hawa, onu men aýdan etseň her hepden bir günne garaşyp görmäge wagtym ýok men. Ertir ir bilen tuýan erta namazdan soň birin gurrun berýän. Guşluk wagt ýene birin günörtan wagt ýene birin öýle wagt ýene birin agşamam ýene birin gijede ulagrak bolýar bu günler. Hawa emma ýasydan soňam ýürek tirilýär. Ondan soňam ýasydan soňam ýene bir gurrun berseňiz gepin keltesine yankı yigitlen kazananıp 3-4 günün içine yetmän 5 gurrundan 6 gurrundan 7 gurrundan ip yankılan kazananıp bir hepde yetmän ip tüketdi iň soň ýene özüne aýlanyp gerek geldi. Yankı ikinci geçinem soyup ýene diýafat edip başlady. Oturuşda oturan wagty yankı yigitler kazanan zatlaryň bary gidip ýüzüni sallap otyr. Görogly yigitleri gözläp galandarlary gözläp ey galandarlar näme ýüzüňizi sallaýaňyz? Öz kazananyň zatyňyzy özüňiz iýdiňiz. Oňa näme ýüzüňizi sallaýaňyz? Yigitler bu dünýede kazananyňyz iýip özüňiz iýseňiz oňa göwnüňiz hoş bolsun. Bu dünýede mal dünýäni kazanarsın öz ýeniň özüňden soň galanyň kime galjagy belli däl. Yigitler şoň üçin iyeliň içeliň begler ömürgeler geçer bir gün. Tagwir gördüm zamanany bize sırryn açar bir gün niýip galandarlary da öwüt netigat berip bäş keleme saýyp duran eken gör bak näme diýerken. Çeliň begler ömür gelip geçer. Ey ömür gelip geçer. Tagwir gördüm zamanatyn bize sırryn açar. Bize sırryn açar. Bizi belen dağdan ötür, bizi belen dağdan ötür. Gıyretimi Mevlam yetir. Ey gıyretimi Mevlam yetir. Atoğurlan kempir otir. Ahir ele düşer. Ahir kola düşer. Ar bu dünya bozukhanedir, bu dünya bozukhanedir. Bağrım Mesih'im yaradır. Ey bağrım Mesih'im yaradır. Kara yer bir azdarhadır, kara yer bir azdarhadır. Parçalarını yutar. Ha kırda ha görevli kırda ganimler uğraşar derler. Ey ganimler uğraşır derdi. Kimler konmandır bu yurda, yurda konan geçerdir. Yurda gelen geçerdir. Al sen ey aley, hey. Çakın
Yurda konan geçerimdir yanan selam geçer. Ahır kola düşerimdir. Atoğurlan kemprotir ahır ele düşer bir gün. Bu naman tamam edip göroğlu ve bu geplerde kalıversin ertedi ir bilen kalandarların yanından çıkıp birinci çoğun kalandarların yanına bulundan son çıktı kaydı verdi. Kalandarların yanına 40 güllep bulup göroğlu ve neçe vakt kalandarların yanına bulundan son kalandarlar bilen gedip çopallığın üstüne giden bolup, dayıhallığın üstüne giden bolup, kalanın daş toğruğunu kov öğrenen eken mi? Hayt yerden gelmeye oğayları var, hayt yerden gitmeye oğayları var. Hemme toğruğu kov öğrenen eken al inni kalanın daşına öğrenim. İnni kalanın içine öğrenmeli. Kalanın içine öğrenmek için birinci nirene öğrenmeli, birinci bağdarı öğrenmeli. Hemme gep kurrun bağdarda olur deyip şundan bağdarın çetinden gelip girdi. Görde bir çette karıca aksakıl baba, bir zatlar satıp otuyin, megere bu yurdun adamına mengden aktın. Megerem bolson, Azerbaycanlı bolson gerek deyip, Azerbaycan diline salam verdi. Esselamu aleyküm baba, ve aleykümesselam oğlum. Ay oğlum sen Azerbaycanlı mı? Hova atamen Azerbaycanlı dedi. Yerinden böküp durup kucaklap, yankı bilen görüştü, emma kucaklap, oğuşadı göroğlu. Aksakal onu bir gedek oğuşadı göroğlu şapıldadıp iki gedek oğuşuyor. Oğlum sen nire, berleri nire. Vak atacan, barara yer yok, batara köl yok. Oğulsa da oğul kıyısı da kıyıs bolacak olup. Hem menin bolup görüşüm. Ata asman bilen yer arada, menin hiç kimim yoktur dedi. Ve oğlum yüzü gözüne seyreden namın yal hoş sarsız adam emenden aksen. Onunla menin birce sancak kıyıdım var, oğul perdendim yok. Allah'dan oğul diledim bolmadı, oğul diledim bolmadı. Enin bilen oğul diledik bolmadı, al inni oğlum sen bana oğul bolor mu dedi. Vak ata, men senin oğlun bolarını naviydi. Yer onunla oğlum deyip kaydı verdim. Şu gelişine bular, çatmasına yetik gelen vaktinde kempir kıyırdı. Aho, aksakal bugün Badır'dan yaman çakkan geldin. Ya soğudan bolmadı mı? Ey kempir bugün soğudan ulusu oldu. Allah'dan oğul diledik vermedi, oğul diledik vermedi. Verecek bolsa koyun koltuğunda ken. Yine tayıncak oğul berdi oturuverdi. Günlüydün bunu oğlu içeri girip, o cayı karaldıp, içeride yatıp giyece, hemme ayak yığınanıp giyeceğin yarından son daşa çıktı diye aksakkal ayıttı canım düdüğülü perdende doğru gelmedim. Günlüydü yatıp giyeceğe diyen adam halamayadım öldüm diye. Ertesi gün şunu Bağdar'a kaptalımdan alk gideyim deyip Bağdar'a alk gitti. Bağdar'a barıp sevda satı kuturup iyi de gelen vaktinde bir ulu sarayın deninden geçip geliyeka aksakkal göroğla ey Rovşuncan oğlum şöyle ayağını yere katı urma. Askırma, üskürme, gıyıkılık etme, sıyıkılık çalma, hov. Ata eydi verir yal berden emma. Nişapur'dan bir kempir çağırdağı Çannivil'den göroğluyun gıyretini oğurlaptır deyip eştin mi oğlum deydi. Be hemme yere hemme yurda yayrap çok havar eştipti mi şunu ata deydi. Ana eştin mi olsan yine şu sarayın içinde şu gıyreti saklayarlar deydi. Oho gıyret tutaydı mı ata deyip. Anıklap seredik gitti anık havar sen ayttın ata deyip içinden. Göroğlu geldi, öye gelip yine de giyeceğin yar hem ayak yığınanından sonra yine daşa çık gitti. Şu gelişine yankı sarayın dengine gelse, yine dervideler mekam yapıp, kulak atıp dinleyip durdu, inlersin ek yok, megerem dervidevallar karagulları yatan bolsa gerek deyip. Yankı dervideden aşık geçti görse dervidevallar uğuklap yatır. Göroğlu ve gıyretin bağlığıl sarayına karşı kaydı verdi. Şu gelişine gelip gıyretin bağlığıl sarayına gelip içeri girse, yine görse gıyret seni 4 yerinden tanıp bilen bağlaptırlar. Göroğuldan ayrılalı veri otunam iminem ağlay gözü yaşı yüzüne katak giden eken. Horlanıp kalıp kumpüşlerinin torba at vermelen bolun eken gıyretim. Gıyretimın yal kammayın horzar halde görmedik göroğluyun bir ihtiyar güllerine yaş gelip vah hanım gıyret canım gıyret ne beyle yoğudu güllere düştün deyip ılgak gelip gıyretin boynundan kucaklacak vaktinde gıyret göroğluyunam tanıman ağzını açıp göroğluyun üstüne topulu verdi. Göroğlu gıyretine gölleyip hey gıyretim sen men tanıman üstüme topulup durmun ya tanap meni günahkar sahip üstüme topulup durmun.
ine meni günahkar sayem bolsaň bu zatlaryň bary takdiri edildir. Näme üçin menin üstüme topluyorsun? Ey gıyretimin ha meniňem bir ýyl bäri sen nip sergezden bolup diwana bolup ilimden yurdumdan aýrylyp galandyr bolup kapy aýlanyp ha meniňem bolup ýöşüm. Sen näge meni günahkar saýarsyň? Men oğluna Allah'dan perzent dilemän sen diledim ha gıyretim. Sen bu gün näge meni günahkar saýarsyň diýip gıyretini gözläp. Seni diýip geldim çanny bilimden. İstedigim soradygym gıyret sen. Bir ýyl boldy aýra düşdüm ilimden isledigim betledigim gıyret sen diýip bäş kelime saýyp dur. Gör bak näme diýerkä. Yar seni deyip geldim sen vilimden yele. İzledim betedim gıyretim gel. Evi gıyretim gel. Ev gıyretim gel. Adım beyan ettim Türkmenilinden istediğim soradığım gıyretim gel. Ey gel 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 ey berek gel. O tar edim seni bağın gülünde, suvar edim seni şerbet balında gel. Balinde ey balinde. Niçe karar taptın kempir elinde gel. Balinde istedim ey korudum ey gıyretim gel. Ödetim gel ey tayyatım. Seni minip dağ başına çıkardım, Astalvam düşman tuğun yıkardım, gel yıkar ben, yıkarım ben. Getiren kempirin öyün yıkar ben, vah hey yıkar ben. İstediğim ey, beklediğim ey, gıyretim gel, ödetim gel ey, gıyretim. Gör oğlaydır armağan bulup durmana ha ha. Bir Allah'dan ferman bulup durmana oy ey geldim ey. Kulak tal ardım aydayın sana istediğim beklediğim ey. Ha gıyretim oy ey. Yeterdeşim, hem sırdaşım ey, yeni duşum ey, gıyretim gel, ödetim gel ey, tayyatım. Ay. İslediğim soradığım gıyretten bu namanı aydan vaktinde Göroğlu'nun deminden tanap. Göroğlu'nu görüp gıyretçini görüp gözünden boyur yaş aktırıverdi. Göroğlu gıyretin sağrısını tipap ey hanım gıyret canım gıyret. İnşallah seni yakin güllerde aların neyip.
buruşda duran arpadan körpeden öňüne tüýşürip, gyýratyň baglygy tanaplarını kedip aýryp, gyýrat göregliyini gören wagtynda boynuny silkip, süýnüp, sarkyp oty ými bilen bolberdi. Ine göregli we şöýerde gyýratyna gowşup, düşmanlaryny dep kılıp, gyýratyny gola salyp, maksat muradyna ýetdi. Ene ediz vatandaşlar, şunun bilen miras tele ýaýlymy şuňky işini tamamlaýar. Egerde biziň dörejülük toparmyzyň taýýarlan gepleşikleri siziň az ekänine göwnüňizden turan bolsa, onu biziň dörejülük toparmyzyň buňky çeken zähmetiniň ýerine düşdi bolardy. Bizi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýaşadýan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyz hormatly prezidentimiziň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Türkmen halky bolsa, gahrman arkadağymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasynda her bir sabah seheri bagtýarlykda garşylasyn. Sagaman ýetip durun, ediz watandaşlar, giýjäňiz rahat bolsun.